Olimlar günü münasibetli Ahıl Ulaytynyň Änew şäheriniň Milli Akbuğday muzeýinde dabaraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alkadamyň ýurdumyzda almy ösürmek boýunça ähli başlanýaşlarynyň hormat prezident boldy. Arkadaşly Gahrman Serdarmy tarapyndan münasip dowam etdirilýän bu ýson şön belenildi. Çıkışlarda häzirki zaman bilimleri we ilmleri dünýäniň ykdysady, medeni, innowasion ösüşlerine gönükdirmek bilen parahatçylykly, dostlukly, hoşniyetli gatnaşyklary ýoly goýmagyň, innowasion ykdysadyýet, insanperwer ilmler ýaly ileri tutilýän ularda bilelikde ilmi barlygynyň ýerine ýetirilmeli, möhüm ähmiýet berilýän dogrusynda uwanç bilen gurrun edildi. Maslahatdan soňra oňa gatnaşyjylar edil diýärmiň ösüşlerini özleriniň şahsy goşantyryna goşmak, ýaş nesillemeden ýurdumyza göpärligi, halallygy, çeperçiligi, zähmet söýürligi we gadymy senetlemede ulan höweslerini we söýgülerini hasam artdyrmak maksady bilen bu ýerde gurruna serge höwes bilen synetdiler.